Awada Milli Siýasaçylyk dowlugynda geçirilen Türkmenistanyň Maýy Goýum forumunyň işi strategik netijeliň şerti hökümünde Türkmenistanyň Maýy Goýum öňüne çekijiligi atly plenar mejlisi bilen badalgaldy. Oňa ýurdumyzyň döwlet düdümleriniň ýolbaşçylary, halkara guramalaryň we mali institutlaryň, işgör toparlaryň ýokary wezipeli wekilleri gatnaşdylar. İlki bilen bu ýerde hormatly prezidentimiz Arkadaly Gahrman Serdarymyň foruma gatnaşlary iweren gutlagy golly. Soňra Birleşen Milletler Guramasynyň Türkmenistandaky hemýeşelik gutgaşdyrjysy Dmitri Shlapachenko mejlisi açyp, durnukly ötüş üçin Maýy Goýum dialogunyň möhüm ähmiýetini nykdady hemde foruma gatnaşçylara söz berdi. Ilki bilen Birleşen Milletler Guramasynyň baş sekretarinyň orunbasary az derejede öten, degide çykalat bolmadyk ötüp barýan döwletler hemde kiçi ady döwletler boýunça ýokary wekili Rabab Fatima sany ulgam arkaly çykyş edip, ilki bilen Türkmenistanyň hökümetine we çäräni gurnoýjulary bu möhüm forumyň geçirilýändigi üçin çuňgur hoşalygyny beýan etdi. Şeýlekem şuňky çäräniň Türkmenistanyň hereketleriň awada maksatnamasyny durmuşa geçirmäge we deňize çykalat bolmadyk ötüp barýan döwletleriň mümkinçiliklerini giňeltmek boýunça belelikdäki tagallalara ıgrarlygyny görkezýändigini belläp, Birleşen Milletler Guramasynyň deňize çykalat bolmadyk ötüp barýan döwletler boýunça 3-nji maslahatyny üstünlükli geçirmekde ýurdumyzyň uly goşandyny aýratyny gatady. Mejlisiň dowamında maliýe ulgamyny östürmek meselesine aýratyn üns berildi. Türkmen tarapynyň çykyşlaryna bolsa, daşary ýurtly hyzmatdaşlary ýurdumyzyň Maýy Goýum mümkinçilikleri beýan edildi. Foruma gatnaşyklар Türkmenistanyň Maýy Goýum öňüne çekijiliginiň diňe bir tebii terişdeler bilen däl, eýsem işgörlük üçin amatly şertler döretmäge önüktirilen çoňgur oýlanşykly döwlet siýasaty bilen hem şertlendirilendigini bellediler. Plenar mejlise gatnaşyklary Maýy Goýum meýdançasy hökümünde Türkmenistanyň strategik netijeligini bir agdan bellediler. Nöwtralşaly açyk dialog we öýdary bähwitli hyzmatdaşlyk, durnukly ötüşi we awadançylyk üçin etmeň esas şerti bolup durýar.